Gepleyer Azatlyk Radiosu, efirde maksat Ataev bilen habarlar gündeligi. Täze hasabaty görä Türkmenistan korrupsiýanyň döredýän päsgelçilikleri boýunça dünýäde iň öňnäki orunny, global tewekkelçilik boýunça geňeşdarlyk hyzmatlaryny hödürleýän The Risk Advisory Group kompaniýasynyň ýaýradan korrupsiýa päsgelçilikleri 2019 adly soňky hasabatyna görä, Türkmenistan dünýäde korrupsiýanyň döredýän päsgelçilikleri boýunça hemde ýurt içindäki korrupsiýa maglumatlarynyň eli ýetersizligi babatda dünýäde birinji orunny. Hasabat korrupsiýanyň döredýän päsgelçilikleri korrupsiýanyň awandyrýan wehimi we korrupsiýa baradaky maglumatlaryň eli ýeterligi ýaly esasy 3 bölümden durýar. Türkmenistan maýadarlar üçin iň agyr korrupsiýa päsgelçiliklerini döredýän ýurt bolmagyna galýar diýip hasabatda aýdylýar. 10 aprelde Azatlyk Radiosu Türkmenistanyň korrupsiýanyň döredýän päsgelçiliklerini anyklamakda haýsy metodologiýanyň ulanlanmagyny has giňişlerini öwrenmek üçin Risk Advisory toporundan Erol Ýalçyner bilen telefon arkaly söhbetdeşlik geçirdi. Onun beren umumy maglumatyna görä ýurtda korrupsiýa boýunça maglumat el ýeterligini anyklamak üçin jemgyýetçiligi açyk maglumatlardan, hukuk goraýjy guramalaryň ýyllyk hasabatlaryndan, ýurtda maýa goýum şertleri barada mediada we metbuatda çykan habarlardan, baha berilýän ýurtda metbuat azatlygynyň ýagdaýyny görkezýän hasabatlardan we şoňa meňdeşlerden peýdalanýar. Ýalçyner bu hasabatyň ýurtlaryň biznes tewekkelçilik şertleri barada maýadarlary habarly etmek maksady bilen çap edilýändigini gurrun berdi. Türkmenistanda döwlet emeldarlary ýurt içindäki korrupsiýanyň gerimi baradaky maglumatlary jemgyýetçiligi aýan etmeýär. Prezident Berdimuhammedow 2017-nji ýylyň iýunyny ykdysady jinaýatlara garşy görüşýän özbaşdyk döwlet gurulugyny döretdi. Synçylaryň sözlerine görä bu agentlik ilki wagda göräýmäge ýurtda durly pudoklarda ýol berilýän korrupsiýanyň, hususan paraxorlugyň üstüne açyp olaryň netijelerini bir wagda döwlet telewizionyny görkezip başlapdy. Ýöne aradan 1,5 ýyl töwereg wagt geçenden soň prezident bu gurulugyň özbaşdyk ygtyýarlyklaryny ýatyryp, onu İçeri işler ministrligine berkitdi. Transparency International guramasynyň ýanwaryň aýagyna çap eden korrupsiýa hasabatyna bolsa Türkmenistan korrupsiýanyň derejesi boýunça 180 ýurduň arasynda 161-nji oruna ýerleşdirildi. Azatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlew bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepilik etýäris. Gepleyer Azatlyk Radiosu sesiz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. MTS Türkmenistandan has giňişleýin talabyny öňe sürüp indi $1,5 milyard talap edýär. MTS-iň umumy ýetkileri häzirki wagtda $1,5 milyard möçberinde ketkilenýär. MTS özüni kanagatlandyrýan netije gelinýänçe we hakyky özüne dolýança öz talaplaryny arbitrajda aýgytlyk goramakçy diýip Interfax agentligi MTS kompaniýasyna salgylanyp habar berýär. 2018 ýylyň iýulynda MTS Türkmenistandan şikayet edip Dünýä Bankynyň ýanyndaky maýa goýumlara degişli dawalary seredýän halkara merkezine ýüz tutdy we Türkmenistanyň häkimetlerini özüniň MTS Türkmenistan kompaniýasyna ýurtdan gysyp çykarmakda aýplady. MTS 2017-nji ýylda Türkmenistanda öz işini bet etmäge mejbur bolupdy we şonda öz çeken ziýanyny $750 milyon möçberinde ketkiläpdi. MTS-iň metbuat gullugy kompaniýanyň Türkmenistandan talap edýän pulunyň möçberiniň artdyrylmagyny 2019-njy ýylyň mart aýynyň aýagynda geçirilen soňky gararsyz hasaplar bilen düşündirilýär diýip Interfax habar berýär. Maglumaty görä MTS-iň arzynyň serediljek wagty bellenmändir. Mart ayında kompaniýanyň vice-prezidenti we MTS daşary ýurt kompaniýalary biznes birliginiň müdiri Andrey Smelkov häzirki wagtda Türkmenistanda ulgamyň sökülýänligini we biznesi soňlamak boýunça işleriň geçirilýänligini, tiz wagtda kompaniýanyň ýok edilmegine girişiljekdigini gurrun beripdi diýip Interfax belleýär. MTS Türkmenistandaky müşterilerine öz hyzmatlaryny 2017-nji ýylyň 29-njy sentýabrynda toktadypdy. Şonda MTS-iň metbuat wekili Dmitri Saladovnikov Azatlyk Radiosu
bilen tökötdeşliginde kampaniýanyň Türkmenistandaky işini dowam etdirmek üçin Aşgabatyň birnäçe ruhsat dokumentlerini uzaltmandygyny aýdypdy. Ortet kampaniýasy Türkmenistandaky işini beteden pursatynda abonentleriniň sanynyň 1.700.000 bolandygyny aýdypdy. Reuters agentliginiň maglumatyna görä, MTS-iň Türkmenistandaky şirketiniň girdejisi kampaniýanyň umumy girdejisiniň çak bilen 1%-ni emele getiripdir. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azadkhabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar gündälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sehra. Türkmenistanyň Belarusdaky ilçisi student gyzlaryň jinsy balak ýupka giýmegini we oglanlaryň saqqal goýbermegini gadagyn etdi. Bu barada Belarusyň ýokary kujaýlarynda okuyan türkmen studentleriniň birnäçesi habar berýär. Fevral aýynyň başynda biziň okuyan ýokary kujaýymyza türkmen ilçisi Nazaroglu Şaguliýew geldi. Şonda meniň kursdaş gyzlarymyň biri ilçe biziň plastik bank kartlarymyzdan puluny altlaşdyryp bolmaýandygyny we bu bökdönçlikleriň haçan soňuna ýetiljekdigini sorady. Şondan soň ol biziň şahsy durmuş da değişli zatlara gadagynçylyk girdip başlady diýip Azatlyk Radiosu bilen anonim şertde habarlaşan student 10 aprelde gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bu soragdan soňra ilçi studentleri bank kartlarynyň pullaryny naqdlaşdyryp Türkmenistandaky en atasyna dogan aryndaşlaryna ýygyny iýermekde we ol ýerde valutanyň gara badaryna çalışmakda aýplady. Minsk Döwlet Lingwistika Uniwersitetiniň studenti özlerine en atalaryň uradýan pulunyň iýjek çöregine zordan ýetýändigine sebäbi umumy ýaşaýyş jaýy üçin tölegleriniň ortaça 20 Amerikan dollaryna barabardygyny aýdýar. İlçi bize klublara we restoranlara az gitmelidigimizi hem aýdyp başlady. Gyzlara jinsy balak, ýupka ýa-da şoňa meňdeş zatlary giýmegi gadagyn etdi. Student oglanlara saqqal goýbermezligi tawşyrdy. Saqqal goýberen oglanlaryň terroriste meňdeýändigini aýtdy. KGB-niň işgärleri meçhitlere ýygy gözegçilik edýärler. Olar meçhide haýsy studentleriň gelip gidýändigini barlaýarlar diýip Belarusda okuyan türkmen studenti bellidi. Galyberse student häzirki wagt egzaminlerden geçip bilmedik türkmensanlaryň desine Belarusdan deport edilýändigini we Türkmenistanda harby gulluga alınıp gidilýändigini hem bellidi. Azatlyk Radiosynyň ýokarda gurrun edilýän ýagdaýlar dogrusynda Türkmenistanyň Belarusdaky ilçihanasy bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary netije bermedi. Bu aralykda şoňa meňdeş duşuň Türkmenistanyň Türkiýedäki ilçihanasynyň wekilleri bilen bu ýurdun ýokary kujaýlarynda okuyan türkmen studentleriniň arasynda hem geçirilendigi habar berilýär. Kronika Türkmenistan neşriniň 4 aprelde çap eden maglumatyna görä, Nowruz bayramyndan bir gün öň Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasynda geçirilen duşukda türkmen resmileri bu ýurtda okuyan studentleriň arasyndan özlerine maglumat ýygnap biljek ýaşlary toplamaga synanyşypdyr. Maglumat berjileri höwetlendirmek üçin 100 Amerikan dollary möçberinde pul sylagy şeýlede Türkmenistanyň bilim ministrliginiň hormat haty wada berildi diýip neşri ýazýar. Azatlyk Radiosu bu maglumaty başga garaşsyz çeşmeler esasında tasdiklap bilmedi. Şeýlede bu barada Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasyndan hem kommentari alyp bolmady. Habar beripdi. Türkmenistandan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň.